Salam Behriban denanlar. Häli gün örtan bir yere gittim malin denanlar üýüşip otyrlar ondan. Menem oturan denanlara soraw berdim de. Mehriban denanlar ine öýde agdy bir bolmak üçin näme etmeliydim malin. Bir gelne zaman guljan gelmeň ýanyma men jogap berjek diýdim. Menem bardım malin mikrofonu eline alyp tänim. Agdy bir bolmak üçin üýtgeşik zat etmek gerek ama Ulcan diýdi näme üçin diýdim. İrden turmaly diýe. Turup näme ýumurtgaçyk çakmaly, kalbasaçyk gowurmaly diýe, çaý jagar demlemeli. Onuň aktyjaklaryny tudurmaly, olary ýydyryp içirmeli, eşiklerini geydirip taýarlaýan danym ondan soň ýuwaşlyk bilen geliniň gapysyny kakmaly, tık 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 tık. Giýjagyle galýany turun diýmeli. Ana bir de şey dip ýaşap ýörüp näçe ýyl ber diýe. Bir gedegem aňyr otur diýilen yer ýok diýe. Onuň diýe gelinim turýa, onuň aktyjaklam iki tane hadiga gitýän, birine mektebe gitýän. Ondan soň gelýän danym, olaryň kirjagarlaryny kir maşina salýan diýe. Ondan soň öýleri bork etişdirýän. Ondan soň bunlar tanahar bişirýän. Onu bunlar tanahar iki ýaly ýene çağajyklamyň çağalar bagyndan getirýän mektepden gelene tapaklaryny taýýarlaýan. Onu akşam ýene nahar bişirýän diýe. Üýtgeşik zat ýok. Ine şey dip agdy bir ýaşap ýördi diýe. Oturalım hemmedi gawalgyran bolup gülüşdiler. Menem ine Mehriban denanlar agdy bir bolmak üçin üýtgeşik zat gerekken eken bir adamdan hyzmat gerek eken diýdim. Siz näme diýäňiz şu ýanky gelinje? Her gedek bir yere baramda her kim öz pikirini aýtýan, ýöne şu ýanky gelinjeň aýdan pikiri bilen meni alalaşýan, şu hyzmat edip ýörseň agdalyk bolmazmy diýen. Siz näme diýäňiz?